Mara vilayetinin Odolky häkimi Döwranberdi Annaberdiýew tutsak edildi we emläkleriniň belli bir bölegi eli salyndy. Häzirki wagt tebitde onuň ýolbaşçylyk eden döwründe owu hojuluk pudugynda göýberilen bolmagy mümkin biduzunçylyklar boýunça giň gerimli derňewler dowam etdirilýär. Bu warada azatlygyň biri-birinden habarsyz iki çeşmesi maglumat berýär we häkimetleriň ýagdaýlara baha bermek işlerinde azatlykda çykan maglumatlary içkinden siljerýändigini nyktaýar. 14-nji iýulda Ministrler Kabinetiniň suýluň 6 aýynyň jemleri boýunça geçirilen giňişleýän mejlisiniň dowamında Marynyň sol wagtky häkimi Annaberdiýew dowam eden galla uragy barada hasabat berdi. Ol çykysynda degişli işleriň üstünlikle alınıp barylýandygyny öňe sürdi we hiç bir kimçiligi agzamady. Emma Prezident Serdar Berdimuhammedow hasabaty dinläninden soň Annaberdiýewiň iste düýpli kimçilikleri göýberendigini aýdyp, ony wezipesinden boşatdy. Annaberdiýew iste göýberen düýpli kimçilikleriniz üçin sizi Mara welaýatynyň häkim wezipesinden boşadýan. Adatça bolsa ýaly munyň bilen bagly hiç ýyly jikmejik maglumat berilmän diňe umumy bir ketitleme bilen çäklenildi. Bellemeli bir ýagdaý. Berdimuhammedow bu waradaky kararyny mälim edeninden soň gidiberiň diýip Odolky häkimi maslahat zalyndan çykaryp göýberdi. Siz gidiberiň. Marynyň täze häkimi wezipesine Begenç Murat Orazow bellenildi. Sol bir wagtda resmi media 2017-nji ýylda Mara häkim bellenen ondan ozul hem Maliýe we Ykdysadiýet ministriniň orunbasary bolup işlän Annaberdiýewiň soňky ykbaly barada hiç ýyly maglumat bermedi. Ýöne azatlygyň ýagdaýlardan habarly çeşmeleri Annaberdiýewiň maslahatyň ýany tutsak edilendigini we ol babatda derňewleriň geçirilýändigini anykladylar. Odolky häkim mellek ýerlerini bölüp bermekde galplyga ýol berip, döwletiň emlägini bir kanun ugurlamakda aýplanýar. Onuň Mardaky we Aşgabatdaky öýleri döküldi. Köp mukdarda mali teristleri eli salyndy. Seýlede Annaberdiýewiň ýakynlaryna ilde göze dile düşmezlik tabsyryldy. Mundan başga da häzirki wagtda Marynyň täze häkimi Orazow prokuratura işgärleri, daýhan birleşikleriň başlyklary bilen daýhanlary bölünip berilen kärinde ýerlerinde buğdoýyň we gowwaçanyň talabalaýyk iklendigini ýa ikilmändigini barlaýar. Olar paxta üçin niýetlenip berilen kärinde ýerleriniň bir bölegini mekkejewin, gawun, garpyz, kädi, noýwa ýaly ikinleri ekin daýhanlardan bu ikinleri distini söküp aýyrmagy we ýeri tekizlemegi talap edýärler. Azatlyk ýurdun günorta welaýatynda bu hili barlyklaryň dowam edýändigini geçen aýyň başynda, ýagny Annaberdiýewiň wezipesinden boşadylmagyndan tas 2 hepde öň habar beripdi. Türkmenistanda daýhanlar döwletiň bölüp beren kärinde ýerlerinde şertnama esasynda gowwaçy we buğda ýaly döwlet tapşyrygyna girýän owu hojuluk ekinlerini üstürüp ýetişdirýärler. Seýlede olar ýygnalan hasyly döwletiň kesitlen narhyndan döwlete satmagy borçlanýarlar. Hökümet daýhanlary suw, dökün, tehnika bilen ýeňillikli üpçün etmegi öz üstüne alýar. Ýöne kärendiçileriň ençimesi özleriniň bu hyzmatlary bilen wagtly-wagtynda üpçün edilmeýändigini, munyň hasylyň pes bolmagyna getirýändigini aýdýar. Bu sebäpli daýhanlar girdeji almak üçin kärende ýerleriniň bir bölegini beýleki gök bakça ekinlerini ekmäge mejbur bolýandygyny gurrun berýärler. Biz bulary yerli häkimler bilen alalaşyp olaryň ruhsady bilen etdik. Bakça ekinleri üçin ulanan her bir gektar yerimiz üçin 1000 manat para berdik. Hasyldan geljek girdejimizden hem pay bermegi alalaşdyk. Elbetde bu diňe dil üstü bilen edilen gurrun boldy. Dip murgaply kärendiçileriň biri 1 awgustda gurrun berdi. Ol täze häkimiň bu ýagdaýlara guluk hem gabartman daýhanlaryň meselesinde oňoýly çözüt hüdürlemeýändigini sözüne goşdy. Biz iň bolmanynda öňkü ýolbaşçylar bilen alalaşyk esasynda eden çykdagylarymyzyň gaýtarylyp berilmegini soraýarys. Bir başlyk gelip bir zat diýär, ertesi täze bir emeldar başga bir zady talap edýär. İlki goý resmiler öz aralarında alalaşyga gelsinde soň daýhanyň üstüne sürünsün. Bakça ekinlerimizi harap edenler bilenem ol ýerlerde bu ýylyň hasabyna eýem paýta ýa buğday ýetişdirip bolmaýar. Dip söhbetdeşimiz belledi.
Türkmenistanda suýul ýurt boýunça 690 000 hektar meýdandan 1.400.000 tonna buğday we 580 000 hektar meýdandan 1.250.000 tonna paxta hasyrlyny almak göz öňünde tutulýar. Azatlyň habarçylary ýurtda ekrançylyk suwlarynyň ýetmezçiligi, kärendiçileriň dökün we tehnika bilen öz wagtynda üpçün edilmeýändigi, sol sebäpli ekrançylyk ýerlerinde gowatça ýa buğday hasylynyň pis bolýandygy barada ýyllar boýy habar berip gelýär. Türkmen häkimetleri bu habarlara reaksiýa bildirmeýärler. Bu barada döwlet medeniýetinde hem hiç ýyly mesele gozgalmaýar. Ýagdaýlardan habarly çeşmelerimiz emeldarlaryň ýerlerdäki owu-hujuluk ýagdaýlaryna baha bermek işlerinde azatlykda çap bolan maglumatlary içkinden okap, olary siljerýändiklerine hem nyktaýarlar. Mariýanyň odolky häkiminiň tutsak astyna alnandygy we sebitde giň gerimli derňewleriň geçirilýändigi barada döwletiň bir gözegçiligindäki media teristlerinde habar berilmeýär. Bu barada sebitiň prokuraturasyndan, häkimliginden hem gosmaça maglumat almak basartmaýar.